5-nji dekabrda Türkmenistanyň Balkan, Daşoguz we Lebap welaýatlarynyň merkezlerinde Türkmeniň agoý binalarynyň düýbüni tutmak dabaralary boldy. Türkmen mediýasy bu kaşaň binalaryň gapdalyna diksor meýdançalarynyň, awtodrolgalaryň, dürli inženerçilik tehniki deskalaryň boljakdygyny habar berýär. Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň 30-njy noýarda gol çeken kararyna laýyklykda her bir 3000 orunluk agoýlaryň gapdalyndan 3000 orunluk sadaka jaýlary hem gurulmaly. Kararda aýdylmagyna görä, welaýatlaryň öz serişdeleriniň hasabyna gurulmaly binalar döwlet gaznasynda näçe serişde düşer, bu barada maglumat berilmeýär. Türkmenistanyň gurulýan dabara şowkunlary ägir doly agoý binalaryny geçirmekdäbi 2015-nji ýylda Mar welaýatyndan başlandy we geçen ýyl şeýle bina Ahal welaýatynda hem açyldy. Emma bu binada Nowruz bayramçylygyna gatnaşan bir raýat, Nowruz ýaýlasynda gurulan agoý binasy gurulanyny bayramçylyga toplanjak güýler çadamyň hajatkana berurluklarynyň ýeterlik nazarda tutulmanlygyny Azatlyk radiosyna habar berdi. Türkmen mediýasy ýurtda gurulýan kaşaň binalaryň ösüşiň we ruhy belentligiň nişanlygyny tekrarlaýar. Emma Türkmenistanyň Türkiýedäki we Israildaky odolky ilçesi Nur Muhammedhanow bu guruluşlary diňe halkyň agyndaky çöregini kesip almak hasaplaýar. Edilen guruluşlar ol halkyň durmuşyny görkezýär. Näme üçin niýetiňiz ol ýöne daşyjak içmeyecek bolýar. O ýöne ölü heykel. Ol hiç bir ýanky halkyň durmuşyny gowlatýan zat ýok, ýa halkyň hakykat ýagdaýyny görkezýän zat däl. Venada ýaşaýan raýat aktivistiniň pikirine görä, Türkmen häkimetleri Halkara Valyuta Fondunyň ekspertleriniň döwlet harajatlaryny azaltmak hakyna beren maslahatlaryna çynlyky seretseler özleri üçin, kyn günler başdan geçirýän ilat üçin gowy bolar. Şeýle dol mundan öňki ýyllarda $100 milyon serişde gurulan deskalaryň köpüsiniň boş duranyny, olar kadaly ýagdaýda saklamak üçin hem uly döwlet serişdeleriniň harj edilýänini, Türkmenistanyň gurulýan dabara şowkunlaryň garynja gara gününe gurbaga saz bilen söhbetde diýen sözi ýada salýanlygyny belledi. Kadim döwrden gelýän söz bar. Garynja gara gününe gurbaga saz bilen söhbetde diýe. Ne edil şonyaly? Bu halka bir döwüm çöregini tapmany ala edipdir. Bir de bolsa yine de şolary alyp bor bolsa zatlary gurmaly, monetmeli. Ýurdun çar kunjugyndan Azatlyk radiosyna gelip gowşan fotosuratlar Türkmenistanyň owa, etrap ýerlerindäki ýorlaryň, köpürleriň, suw, elektrik we gaz geçirjileriniň tögerekleýin ýydagy bejerişi mätäçdigini görkezýär. Türkmenistanyň prezidenti bu ýagdaýy wagtal hökümet maslahatlarynyň çägini bölekleýin boyun hem alýar. Ýöne owa ýollaryny bejermek, köpürler düzetmek ýaly talaplar ýyldan ýyla bitirilmän galýar. Azatlyk bilen anonim şertde gurulaşan yerli synçynyň pikirine görä, täze guruljak agoýlar we sadaka binalary büdjetde ýollary we beýleki zerur guruluşlara niýetlenen serişdeleri iýer. Türkmenistanyň 2007-nji ýyldan bäri gurulan we gurulýan ýeri guruluşlaryň köpüsi prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň karary we oňlamagy bilen başlanýar.